Be. Aslında men möjekden gorkamak. Çynım etsem yeňerin. Ýöne bir tokoyda ýaşap dawalaş börsek bykarda gowy dälle. Şoň üçinem golaýyna görünmeýänim gowy diýip şo gaçyp ýörnä. Dogry aýdýaň, sen hem şondan kem ýeriň ýoklu. Şonuň bilen aýdýan gerek. Hawa. Howundagy bir möjek koýup goýberdim. Gaýdyp gelme şu teorega diýdim. Olam näme? Menden gorkup bor diýip ýerine gaýdy berdi. Ýenteň wagtyny gaýtdy, ýoksa işini görjekdim. Be, möjek geldimi? Ýokla möjek däl, bu garynja dostumyz. Ya möjegim bolsa gorkup barýan ýerimiz ýokdur. Yer garynja dost, sen bu ýerlerde näme işläp ýörsiň? Ya senin möjegi özleýäňmi? Yok, mena doğrusu oturup hali ýadadım. Bir işin başını tutaýmasak. Tomuz tepesi gaýnamadın, gaşgadany gaýnama diýipdirler. Gaşda arkaýyn bolar ýaly, bir zatçaga diýen aýmasam. Gowy pikir edipsiň. Bile geçi bilen günüň gurrun edýäs. Dogrusy geçi gurulýa, menem diňleýän. Ay näme? Menem dogrymy aýdýan. Onsoňam arasynda şey diýip gürleşip durmaly. Ýoksa içime gysýa. Aslyna geçi, senem garynjadan öwren. Kışta iýmäge bir zatlar ýygyna. Gep haçanam bolsa tapylarla. Hawa, dogry aýdýan boly ýöne, ay hawa da bir alaç bolar da. Men kelläme bir pikir geldi. Aýtany, näme pikir? Men kelläme gelmedik pikir saňa geläydimi? Heh, gen galaýmaly. Gelin 3 bolup buğday ekeliň. Iň soňunda da hemme zady deňje paýlaşarys. Kışta iýjegime aňry başy bilen ýeter. Dogry diýen, atgoý bolar. Erbet pikir edel. Häzirden üýşüp duran samanlar göleňime gelip gitdi. Göle bilýärdim sende gömülüp ýatan zehini bardyny. Ýörüň, derrew işe başladyň. Ýürüm. Şerime erbet däl. Nähil görýäňiz? Be. Hiç nenem däl. Toprağa gowa meňdiýe. Onu näme işe başla berelimi? Hany durun, Tilki, sen haçan gelliň? armaňda bärläpsiňizle. Bir de güýmemi? Biz bärde ekinekjek bolýar. Şeýdi hem özleyecek duzumyzy işläp halal gazanjak bolýar. Tilki vay, başa urun ýok bolsa, biz işimiz bilen boluberjek. Diýmek, siz ekinekjek bolýaňyz. Hawa. Gowy pikirlendiňizmi? Ýok, pikirlenmedik. Sen işi bilen bolsaň, bizem işläýsek. Bu mellek yer, men atamyň atasyndan miras galanyny aýtmanmydym. Ya aýdanam bolsam unutduňuzmy? Ya da meni äskermejek bolýaňyzmy? Bu tokoy hemmemiz üçin deň ahry. Beýle zat bolup bilmez. Bir ýekine gelmesege miras yer öz ýadyňa da düşüp baranokdurla gardaş. Ya ýene täze hok golan uğruna çykan bolsaňa bilmedim. Yer bolýa. Belki sen aýdýanyňda da jan bardyr. Yeri, sen näme isleýäň? Aýlap durmady, gönüle baýsana. Tilkijan, iş etjek diýäými? Gözlegermi, nämemi? Wärti gönläp gönlümiz ýal zat ýoklu. Eýýäm aňansyňyz. Bir ýere menem şäher geçseňiz arkaýyn ekip bilersiňiz. O nähili? Girdenejik. Goloňa ýakma döýdän. Saňa düşündirip aýdaýyn. Hatyl 3'e däli, 4'e bölersiňiz. Ýene düşünükli ýer barmy garynja baý? Bar. Ýene bir gezek düşündir aýsana. Yer bolýa. Ýöne bir şert bilen. Ähli şertiňize taýyn. Meni goşsaňyz bolýar. Onu kulaňy mundan beter açyp diňle. Ähli işi biz bilen deňje işlärsiň. İşden kaçmak ýokdur. Ýokly halipa, diýäniň näme? Men haça nirde işden açypdyryn. Yer bolýada. İşe başlalyň munna. Hasylymyz bol bolmak üçin
Täze tohum gerek boljak. Ön komşumyzda bolmaly. Biraz garaşyn getireýin. Hüýje bolýa ekebiýsen. Maňlay derin dökebiýsen diýýärler. Garynja, saňa saman geregem däldirler. Ýok, saman ikiniz bölüşün. Han hada tilki elýä, inni näme bahany tapyrka. Oho, daýhanlar. Harmanyňyza bereket. Men gelim degen bildirýä. Hasyl gaty köp bolupdyr. Maňa köpräk berersiňiz-de. Tilki, sen bize işleyecek diýip söz berdin. Özüňem gaçyp gitdiň. Saňa paý ýok. Senin gowsy bizden soň ýeki balaýsana. Eliňe bereketli bolsa, mondanam köp bolar. Tilki, nädip biziň paýymyza göz dikip bilýän? Düşünmedikler için gaýtadan aýdýan. Bu ýer meň mamamyň mamasynyň mellek ýeri. Onu maňa miras goýupdy. Yok, unutmadık. Sen unutan olayma. Sen bize ilki atamın atasının yeri deyiptin ha. Yer bolýada. Bir şertim ma. Şoňa haýyl bolsaňyz, harmana gözdükmen. Aýtgany? Haydi ver. Yeňilseňiz, hasylyň ähliti menki bolar. Aýtda aýtjak bolsaň. Onu üns beriň. Şu ýerden ilerki töňňäň ýanyna kim ilki barsa, harman şoňky bolar. Menden salasynyňda ýokdurlar. Iň owsy harman meneki däýinli. Hemmäňde köp sag bolun. Ay mekirje diýsänim. Bu diýäniň erteklerde bolýa. Nädip barsagam bolýarmy? Isleseň uçup baray. Ýer bolýar. Men taýyn. Garynja, kelläň yerinde mi? Hiç biz yetip bilmejegimiz görünüp dura. Görýän ol iň merdiňiz garynja öýtýän. Bolýada, ılgaly. Borda onna. Taýyn bolluk. Bir, iki, üç. Vay cecan, nena başım aylanýar. Geçi ölüň alyp çık, gayrat et. Vay! Ne demi? Harman meki. Fasıl denler gitti. Bugün gelir mi kabular? Tilki dost, tere sap bol. Oy, sen haçan gelin garynja? Geldim däni. Göreň okmy? Üstüne de, üstümde oturjak bolmaň näme? Ya utulanyň boyuna alasyň gelen okmy? Garynja, kutlu olsun, bereket bersin. Samanından bize de yetirersin de. Elbetde. Tilki dost, sen yeňilliň, gynanma. Ýöne biz özüň ýaly bolmaly. Inni kime usum sen ekinekseň, biz sana kömek ederiz. Ay, yeri bolýada. Häzirlikçe harmany garynja beräýin. Hawa.
Bereket bersin karınca dost. Sağ bolun. Hazırla üçümizin maňlaý derimiz bar. Gelin onu gönü üçe bölelim. Samanları bolsa ikiňiz bölüşäýin. Sağ ol karınca dost. Zähmetimizi puýa çakarmanyň üçin. Dogry aýdýan geçi. Sağ ol garynja dost. Bir derege işländir söýdüm, gynanypdym dogrusy. Halal gazanjyň gitjek ýeri ýok, alada etme geçi. Ýöne ýerden diýmändirler. Hileli işten hayır gelmez. Tilkem koy taman halaýsyn istese. Tilki ay tilki. Mikirlik etdiň ilki. Ýöne abraý deregne bollum sen ýyle gülki. Göle dost, bula senki. Geçe dost, bulam senki. Ine, bularam menki. Saňa zat ýokdur tilki. Allamadyk bolsadyň, paýyň alardyň belki. Şoň üçinem günäni özüňden göräýilki.